Serbiyanın paytaxtı Belgradda pensionerler hökümetin tığşitleyiş çärelerine garşy protest geçirdiler. Gürüňe gidýän soňky çäreleriň çäginde pensiyalar 20% çenli peteldiler. Tığşitleyiş çärelerine garşy çykýanlar Serbiyanın konstitusiýon suduna ýüz tutdular. Protestçiler öz meselesini Ýewropanyň adalet sudunda gozgajakdyklaryny aýdyp haýbat atdylar. Soňky çäreler 700 000 golay pensionere öz täsirini ýetirer. Kırgızstanda hökümet derňewçileriniň geçiren barlyklary netijesinde ýurtdaky çağı oýunjaklarynyň 90%-inde howply maddalar tapyldy. Plastik oýunjaklarynyň köpüsinde formaldegid we fenol ýaly howply maddalaryň tapylanlygy aýdylýar. Kırgızstana getirilýän oýunjaklaryň aglabasy Hytaýda öndürilýär. Awganistanyň paýtagty Kabulda Pakistanyň harytlarynyň sergisi açyldy. Bu serginiň üstü bilen iki goňşy ýurdun özara biznes gatnaşyklaryny östürmek göz öňünde tutulýar. Pakistanyň Sowda ministri ýurdun çäginde hereket edýän owgan karhanalaryna has köp ýardam berilmeginiň planlaşdyrylýanlygyny aýtdy. Belarusyň paýtagty Minskde batıl suratçynyň sergisi açyldy. Natalya Kovalevich suratlary almak üçin mobil telefonundaky ýörite tilsimi ulanýar. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.